Salam eziz watandaşlar. Hemmäňize ýalkymly salam. Häzir bir öz düşünişim boýunça, pikirim boýunça bir kelam söz aýdaýyn. Bir diňläp özüňizçe bir pikirdeş bolup, öz pikiriňizi aýdarsyňyz diýip makul bilýän. Şu wagtynda edil 15-20 minut bolandyr ýaňky biziň aktiwistimiz Myrat Razakow ýaş oglan şo çykyş edip Ýaşlar üçin köp zatlar aýtdy. Gaty gowy zatlar aýtdy. Myratjan inim ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun, şeýdip çykyş edip otur. Sag bol. Gaty minnetdar. Ynha biziň içimizde ýaşlar, orta ýaşlar bar. Aý garaz ulularam bardyr. Ýok diýjekgän. Ine diýýär siz näme iş etdiňiz boş diýýäňizde köpüňiz şoň ýaly. Şony bir şu boş siz boş diýip diýmäne başarýaňyz. Indi şu biz borçly däl how ýigitler hiç kim borçly däl. Şu aktiwistler şu çykyş edýänler Hemmesi hiç kime borjy ýok. Şu watan üçin, öz çagalarymyz üçin, enemiz, atamyz üçin şu zatlary etjek bolup otyrys. Eý jan doganlar, boş diýýänler size ýüzlenýän. Ullakan haýyşt. Eger-de bir düşünmeýän bolsaňyz, onda diňläň-ä. Ýaşlar bar, ýaşulular bar, orta ýaşanlar bar, hemmämiz bar, diňläň-ä şu zatlary azajyk. Ýöne boş diýip gürläp otyrsyňyz, kommentariýada ýazýaňyz. A şuny kommentariýada ýazyp bilýän bolsaň, wideo çek-de, ýüzüňi aç, açma, Gürlede näme üçin boşdugymyzy bir aýda, inim. Ýa bolmasa ynha siz günäkär, ýol ýapdyňyz, aktiwistler günäkär diýýär. O nähili aktiwistler günäkär ýoluň ýapyklygyna? Içine bizem girjek, bizem giribilemizok, garaşyp otyrys. Hawa ine Süleýmanjanyň ölümine-de aktiwistler günäkärmi? Ýa näçe adamlar türmä basyldy, näçe adam ýitirim edildi. Olara-da aktiwistler günäkärmi? Ýa Türkiýede näçe sany oglanlarymyz öldi, şo ýerde jaýlandy, olara-da aktiwistler günäkärmi? Siz oglanlar, boş diýýänler, nesip bolsa täze Türkmenistany gazanarys, Ozala Hudaý. Şo ýerde-de uly bir her welaýatda ullakan bir bolnisa açarys nesip bolsa. Şuny obşi gürleşeris halk bilen. Onuň şo boş diýýänleriňiziň hemmesini her bolnisa bir dört-bäş sany psiholog goýup sizi liçit etmeli. Boşlar, size ýüzlenýän. Sizi şo taýda gowy edip liçit edip şu egzamin geçirip ondan halkyň arasynda goýbermeli. Bolmasa siz bara. Ýöne agzyňyza geleni samrap otyrsyňyz. Zaýa tohummy, zaýamy siz, näme boldy size? Boş diýip gürläp bilýän bolsaň, kommentariý ýazyp bilýän bolsaň, sen onda akylly bolýan bolsaň wideo çekde gürle. Bize siziň ýüzüňiz gerek däl how. Bizem ýüzümizi görkezemizok, şeýdip gürläp otyrys. Sebäbi Ýüzümizi görkezmeýän sebäbi strahowka edýäs. Nirä baramyzda-da arkaýyn işlär ýaly. Boldy indi, bes ediň-ä. Özüňiz-ä bir hiç zat oňaraňyzok, ol oňarýanlara-da ýol bermäk, badak kakyp otyrsyňyz. Ýa size bir zatlar berýärlermi, ýa töleýärlermi? Elbetde şeýledir. Biz sizde bir azajyk ar, namys diýilýän zat bir ýok. Indi men şu töwerekde-de bar, üç-dört sanak bar-da. Şolara dagy şuňa, şuňa diýip gürrüň berýäň welin, o seniň dagy ýüzi ak tam senden bir gaçýar welin,. Soň aýlan göreňok, hol iki köçeden aňyrdan seni gördügi guýrugyny ýamzyna basyp gaçyp gidip ýör. Ýa köçeden milisiýa görse-de gaçyp gidip ýör. Uý-waý. O nähili, nähili boldy bu? Hudaýdan gorkaňyzok, o milisiýadan gorkýaňyz ýa bir biri bir nimeräk diýdigi, ýöne gürläm bileňizok, diliňi saňňylladyp dursuňyz, ala saňňylly bolşuňyz. Köpüňizem gorkak däl siziň, batyr. O içinde dagy o çilime oçurdyra durulanda bir-biriňizi pyçaklap, bir-biriňizi urup, ana şo taýda batyr. A ýeri gelende-de siz batyr däl. Çilimi oçura duranda ýa ýene bir zady oçura duranda aýagyňyzyň aşagyndaky çaganam depeläp geçýäňiz. Şolam öz çagaň ýaly çaga, ojaga çaga-da oçura-da çörege, ýaga ýa ýene şoňa meňzeş şony depeleýäňiz. Sizden netije ýok ol Türkmen halkymyzda sizde netije ýok. Ýöne agzyňyzy bir ýumup zat edip bir gulagyňyzam ýapyp oturyň. Päsgel bir bermäň. Şony bir başaryň. Şony bir oňaryň. Akyl diýilýän zat kelläňizde hiç zat ýok boş. Siz özüňiz boş. Şo boş bolansoňyz şu güne ýetdiňiz. Samolýodyň ýapylan aktiwistler günäkär, ýa ýene bir zatlar aktiwistler günäkär. Ýa bir gowujyk kommentariýa ýazýanlara gapdalyndan hapa söz bilen olary ýazýaňyz. Onda-da özüňiz sazlaň, özüňiz oňaryň. Siziň hem bajyňyz bardyr, ejeňiz bardyr, ogluňyz, gyzyňyz, çagaňyz bardyr. Ýok, siz ol olaram priznawat edeňizok, siz o bir ýöne bir gökden düşen bir zatlaý siz. Şolaram nalap ýörler, men şu taýda görýän-de. Çagalar aňyrda, heleý aňyrda welin, bu taýda keýp edip ýör. Azaryna-da däl, o bir zat ugradýaňmy diýýäň welin, Aý, 50 dollar ugratdym diýýär. Özem keýp edip ýör şu taýda. Bir ýerde heleý bolsa, ylgap ýör yzynda. O çagalaram aňyrda aç. Ýöne men-ä ol hemmesinem tanaýan. Şu taýda bäş-alty sanak bar. Baraýsam şolary men spisegimde dur meň. Gön çykarjak. Näme üçin şeýtdiň? Goý halk şony nakazat etsin. Halka ýüzlenip şu halka şuň ýalykdygyny aýtjak men şony. Ynha boşlar. Siz şuň ýalyrak terbiýelemesek, siz terbiýä gireňiz-ow siz-ow. Mahluk-a köpüňiz mahluk bolduňyz-ow samsyk siz. Birazjyk akylyňyza aýlanyň. Bor watandaşlar bir azajyk bir gaharlanmam diýdim welin bagyşlarsyňyz. Bu diňe şol boşlar üçin gürrüň berdim, aýtýan. Sag salamat. Watan üçin göreşýänler üçin Allajan ýoluňyz ak bolsun, janyňyzam sag bolsun. Elmydama ömrüňizem uzak bolsun.